Türkmenistanyň Inžener Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna ýaşlar telekeçiligi çekmek barada briefing duşugy geçirildi. Duşukda okuw telekeçiliginiň ýurdun ykdysadytyna goşýan goşunatlar barada aýdyryp geçirildi. Türkmenistanyň ýaşlaryň telekeçiligi we maliýet wagtlygyny artdyrmak üçin öňde goýulan maksatlar barada. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň agdaty Telekeçi Rahim Kerimov gurrun berdi. Ähli işlerde bolşy ýaly telekeçilikde hem resurslardan dogrup we taşytly peýdalanmak üstünlüge gitýän ýollar degür mesele bolup durýar. Resurslaryň iň ähmiýetlisi bolsa wagtdyr. Sebäbi wagty ýerine dolandyryp bolmaýar, onuň öwrüni hem dogrup bolmaýar diýip Kerimov naktady. Şeýle-de institutyň professor mugallimleri, talipleri geljekki hünärlerine taýýarlamak boýunça döwletçilik dähmet çekmek barada öz pikirlerini beýan etdi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň başlygy Dädebay Maskuliýew partiýanyň alyp barýan işleri barada gurrun berdi. Bu institutyň ýaşlaryny maýy goýup taslamalar bilen partiýanyň gurnaýan ötüşi ak ýol atly maslahatlaryna gatnaşmaga